Barýana. Sen düýn etdiň, men bu gün etdim. Näme? Iň soňunda häli daşary Şonda ber şu taýda. Gelin. Rahmanir-Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber. La ilahe illallah vallahu ekber ve lillahil hamd. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Şul ojakdan şu elini asmana göterip oturan jemagatdan umydy ruh ýatan müslim müminat bendeleriň ruhlaryna bagyş etdik. Hernä pygamber ýaşlarynda niýetlenip berilýän sadakalar okalan aýatlar edilen dileg dualar Beýik Hudaýyň dergähinde kabul bolsun. Allahumma agfir li wal walideýe wal jemi'il müslimine wal müminat müslimine we müslimat el ahýa minhum wal Rabbena atina fid dunýa haseneten we fil ahireti haseneten we kina azaben nar bi rahmetike ya Anne ýaşulular bärik Guýuberiň indi guýuber. Hawa. Ataturdy. Gel. Gel. Geçäýiň biriň ýa. Sag bol. Salam aleyküm ýaşulular. Sallat gelipdir gözüňiz aýdyň ýeneki toýlar Hudaý ýetirsin. Allahy. Kabul bolsun. Sag boluň. Geç ber. Geçäýin. Geçer. Kutlu bolsun toýlar. Sag boluň. Aferin, aferin, aferin. Aýally bolsun. Aý şuradan tutup diýen. Gyzylgül, sen saçaňmy? Ýok. Şu däl hepsi. Ýok. Ýaňky neme soňky gelen düwün saçaklaryny ätdiler. Hä? Seňki biriňki. Maňky. Sag boluň. Salam aleyküm. Gelýäňmi enje? Gutlaýyň enje biriň. Sag bol. Sag bol. Ýüzüň aýdyň Allajan gelipdir sagamanjan. Toý bolsun Allajan, toýuň yzy kän bolsun. Allajan gutly bolsun. Sag bol enje. Geçiber. Enje goňşyň toýy. Hawa täş namaz köne goňşular. Allanyň taýy. Oglumyzam sag-aman gelipdir. Salak toýuňyzam gutly bolsun. Ak goýun toýuňyzam gutly bolsun. Hemme kişä şular ýalak toýlar etmek niýetler etsin. Berekella. Geçiber. Ha myhmanlar gutly bolsun diýiň biri. Sag bol. Kutlu bolsun ne ýaka. Kutlu bolsun toýlar. Toýlar. Sag bol. Genje senem aýdaý. Sag bol. Geçiberin indi, salam aýt. Salam aýt. Unutma. Kutlu bolsun ýa gelneje. Ozan görşelim. Allah'ın toýlaryň gutly bolsun. Ogluňyzam neme bolsun. Göz aýdyň. Gözüň aýdyň bolsun. Sag bol. Nem ogul toýy, neme gelin toýy işe. Berekella. Ak goýun toýuň gutly bolsun. Ogluňam gözüň aýdyň. Gelin toýuň işe. Aý galam. Mydam saňa hemaýatdyr. Özgä beren tagam duzuň. Sahylykdan alamatdyr. Özgä beren tagam duzuň. Alys ýoluň ýakyn getir. Kyn işleriň aňsat bitir. Maksat-myradyňa ýetir. Özgä beren tagam duzuň. Dostlaryňa söýgi bolar. Duşmanyňa gaýgy bolar. Sogaplaryň beýgi bolar. Özgä beren tagam duzuň.